Türkmenistan COVID-19 keseliniň bolmagy guman edilen hastalar üçin täze karantin zonalaryny döredýär. Häkimetler alyp barýan bu işler barada halka habar bermeýärler. Ýurtda keselin ýokdugyny eglan edýärler we bütün dünýä Saglyk Guramasy bilen gepleşip geçirýärler. Şol bir wagtda ilat medisina kömegini sorap keselhanalara ýüz tutmakdan howatyr edýär. Koronawirusyň ýokaşan bolmagy guman edilen hastalar üçin ýene bir karantin zolagy ýurdun gün ortasynda Mary vilayetinde döredildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary aýdýarlar. Marda Sakarçagy etrafyndaky ýokunç keseller hastahanasynda karantin zolagyny döretdiler. Keselhana hiç kim goý bermeýärler. Lokmanlar aladalanýarlar sebäbi taýýarlyk gowşak diýip Azatlyk radiosynyň bayramaldaky habarçysy 26-njy iýunda habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan öň Aşgabatda, Daşowda we Liwap vilayetinde karantin zolaklaryndaky ýagdaý barada habar berdi. Liwap vilayetindaky habarçymyz 24-nji iýunda Moskwada geçirilen harby parada gatnaşyp, soň ýurda gaýdyp gelen onlarça türkmen harbiýetiniň häzirki wagtda Türkmenabadyň keselhanalarynda karantinde saklanýanlygyny habar berdi. 26-njy iýunda Azatlygyň çeşmeleri Moskwada bolup gaýdan 25 ofiseriň Türkmenabadyň ýokunç keseller hastahanasyna we ýene bir näçe eskeriň Türkmenabad şäher hastahanasyna yerleşdirilendigini anyklady. Azatlygyň çeşmeleri Goranmak ministri Begenç Gündoğduýewiň hem Türkmenabadda karantinde digini aýdýarlar, ýöne onuň yerleşýän ýerini anyklap bolmady. Türkmenistanda COVID-19 simptomly ýeti pnewmoniýa mewjalýar. Hususan da paýtagtyň hastahanalaryna hastalar köp bolup, olaryň arasynda saglyk işgärleri bar. Paýtagtyň keselhanalaryndaky bölümler, döwlet edaralary we gurulşok ýerleri karantina ýapylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna we çeşmelerine görä, bu ýagdaý COVID-19 bilen kesellenleriň anyklanmagy bilen baglanyşykly. Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýy kommentirlemýärler. Paýtagtyň we vilayetleriň saglygy saklaýyş edaralarynda dezinfeksiýa çäreleri güýçlendirilip, işgärler üçin maska, ellik we gowru giyimlerini giymek talaby girdildi. İş çaýynda lukmanlar we şepagat oýalary maska giyip bilýärler, emma daşarda ýok. Poliklinikalaryň girilgelerinde barýanlaryň gyzgynyny barlaýarlar, ellerine dezinfeksiýa tepýärler. Meselem, nomer 1-nji, 8-nji, 9-njy we 15-nji poliklinikalarda änewde beýle däl, diýip Aşgabatdaky habarçymyz 26-njy iýunda aýtdy. Şol wagtyň özünde de onuň sözlerine görä keselhanalaryň we mekdepleriň administrasiýalaryna öz tanyşlaryny koronawirus ýok bizde diňe pnewmoniýa bar diýip inandyrmak üçin buyruk berilipdir. Çelide häzirki wagtda ilatyň arasynda medisina kömegini sorap keselhanalara ýüz tutmakdan ähtiýaç etmek duýgulary artýar. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň biri adamlar barlygy üçin hastahanalara gitmekden gorkýarlar. Bir adamda ýönekey sowuklama bar bolsa da hastahana salýarlar diýdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýüze çykan hadisalarynyň ýokdugyny öňe sürýärler. Ýöne bu keseli anyklamak boýunça geçirilen işler barada anyk maglumat bermeýärler. Şeýle ilatyň saglyk ýagdaýy boýunça umumy statistikany çap etmeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri koronavirus we global pandemiýa temalaryny düýpden gozgamaýar. Bu ýagdaýda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň halkara bilermenleriniň garaşylýan sapary Türkmenistanda COVID-19 keseliniň hakyky ýagdaýyny aýdyňlaşdyrar diýip garaşylýar. 25-nji iýunda Azatlyk radiosynyň bütün dünýä guramasynyň bilermenleriniň Türkmenistana saparynyň makullananlygy ma'lum boldy. Bu arada Azatlyga bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň medpuat gullugynda habar berildi.